Magtumla Adynaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň taliplary ýakynda Polşanyň Silesiýa Uniwersitetine geçirilen matematika boýunça halkara olimpiada şeýledi. Indoneziýanyň Bali şäherine geçirilen Bütün dünýä ýaş fizikaçylar olimpiadasy 2025 adly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda fizika dersi boýunça geçirilen bätleşikde uly üstünlikler gazandylar. Magtumla Adynaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetine bu halkara olimpiadada we bätleşikde ýeňji bolan taliplary sylamak dawarasy geçirildi. Matematika boýunça geçirilen halkara olimpiadada uniwersitetiň talipleri şahsy bätleşikde altyn medallyň üçüsini, kümüş medallyň ikisini, şonuň ýalam toparlaýan bätleşikde höwslenlerje bayragy münasip boldular. Magtumla Adynaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň fizika fakultetiniň radio fizika we elektronika hünäriniň talipleri Indoneziýanyň Bali şäherine geçirilen Bütün dünýä ýaş fizikaçylar olimpiadasy 2025 adly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda fizika dersi boýunça geçirilen bätleşikde de üstünlikli çykyş edip medallyň altysyna şol sanly 2 altyn medala, şonuň ýalam baş bayragy, 2 kümüş medala we 2 bürünç medala münasip boldular.